Merhan vatandaşlar bir ailasımın owadatly gepleşmedi Mar vilayatynyň Bayramal şäherine yerleşen 5-nji orta mektebinden taýarlamagy makul bildik. Ine hemmemiziň bilşimi diýäli, biziň safyn gotymyzda, tersalangda, biziň ustad Halipamyz Türkmenistanyň halk artisti Nur Halmametowyň ömür dörejiligi barada söhbet edende, onuň işlän yerleri, çağalykda geden yerlerini bir halka yitiresiň gelýär. Edi doganlar, ine görüşimiz ýaly 1936-njy ýylda ine şu görüp oturan 5-nji orta mektebiňiz halkymyza, ýagny çağalar öýü hökümine ulanmaga berilýär. Elbetde takminan umumy aýdylany mektep bolupdyr. Çağalar öýü mektebinde de ýagny tebiği betbagçylyk bolanyny 1948-nji ýylda Nur Halmametow ine şu Mar vilayatynyň Bayramal şäherine yerleşen çağalar öýüne getirilýär. Ine bu ýerde Nur Halmametow özüniň ýaşajyklyk döwri, ýagny 8, 9, 12 ýaş aralygyny şu Bayramal şäherine yerleşen çağalar öýünü bolýar. Ol ýerde ilim, bilim, terbiýe alýar, öz safyny gotuny baýlaşdyrýar. Ine şol ýerde de özüniň ýaşajyklygyna garamazdan Nur Halmametow bir näçe sadlary çalýar, özüniň bir kalbynden çykan bir näçe aýdymlara sad eserlerini döredýär. Ine şu mektep, ýagny çağalar öýü 1961-nji ýylda 5-nji orta mektebi diýip biziň ýaş nesillerimiz, ýaş çağalarymyza ilim terbiýe berýän mektep ulanmaga berilýär. Edi doganlar 1936-njy ýyldan 1961-nji ýyl aralygynda da çağalar öýü bolup şol ýerde bir näçe enesi atasy bir çağalarymyza ilim, bilim, terbiýe berýärler. Edi doganlar, ine şonuň ýalyna Nur Halmametow 1961-nji ýylda şu çağalar öýünden, ýagny özüniň ilim derejesini, safyn gotuny hasam baýlaşdyrmak üçin paýtagtymyz Aşgabat şäherine gidýär. Ine paýtagtymyz Aşgabat şäherinden hem ýagny bir näçe sad eserlerini döredip muňa biziň ustad halipalarymyz halipaçylyk edip, ýagny Moskwadaky Çaykovska adynaky konservatoriýa hasam ilim derejesini okuwyny kämilleşdirmek üçin şol ýere okuw barýar. Umuman aýdylanda Nur Halmametow barada näçe söhbet etseň, şonça da az bolupdyr. Edi doganlar şu Nur Halmametowyň şol ýaşan, ilim, bilim, terbiýe alan otagyny bugünkü gün Bayramal şäheriniň 5-nji orta mektebine ýaş nesillerimiz hasam bir safyn gotuny bilmek üçin okuw sapaklaryny geçer ýaly, ýagny Türkmenistanyň halk artisti Nur Halmametowyň ömür dörejiligine bagyşlanan muzeýde edipdirler. Edi doganlar bilen ödürjük toparlarymyz bilen şu Bayramal şäherine yerleşen ir döwürde 1936-njy 61-nji ýyl aralygynda çağalar öýü bolup Nur Halmametowyň ilim, bilim, terbiýe alan mektebi ine bugünkü gün 61-nji ýyldan şu günkü gün etsenni çağalarymyza ilim, bilim, terbiýe berýän 5-nji orta mektep bolup hyzmat edýär. Edi doganlar, geliň häzir bilen ödürjük toparlarymyz bilen şu mektepde bolup ýa Nur Halmametowyň ömür dörejiligine bagşlanan muzeýde ine bir näçe ýaşlarymyza ilim, bilim, terbiýe berýän mugallimlerimizin ýürek buýsanjyny bir gepleşiklerinde dowam edýär. Onuň mehribanlar häzirçe bizden daşlaşmaň, biziň bilen galyň. Oh
vatandaşlar, ine görüşmedi ýaly Nurhan Mammedowyň ömür dörzüne bagışlanan bu otogda Nurhan Mammedowyň ýaşlyk döwründen başlap şu dünýeden ötýänçe, ýani kämillik ýaşyna ýetýänçe Ustad Halipalamyň elinden tälim alyp nähil eserler döredipdir, nähil aýdymlar döredipdir, haýt halipalar bilen dähmet çekipdir. Şolaň ählisi ine şu muzeýiň içinde ýerleşdirilen. Edi doganaryna görýän bolsaňyz ine bu ýerde Nurhan Mammedow öz ejesi, çagaty, öz maşgalasy ýa-ni gelini bilen düşen suraty biziň ustad ýazyjymyz Gurban Nazar Ediýew bilen Türkmenistanyň halk artisti Atagerli Garyagdyýew bilen Türkmenistanyň halk artisti Artyk Jalliýew bilen ýene de bir näçe ustad halipalarymyz bilen düşen suratlar bar. Şeýle-de şol kämillik derejetine hatam saat eterini, sungut eterini nähil derejede kämillik derejetinde ýerine ýetirenligi baradaky suratlar şol ýerde ýerleşdirilen. Şeýle-de Nurhan Mammedow ýokary hujaýy tork gelenden soňam bir näçe türkmen filmlarynyň saat eterlerini, halkyň bir ýadyna çykmajak bir näçe aýdymlary döredenni Nurhan Mammedow özüniň ýaşan, çöreýän, öz ilim bilim terbiýe alan yeri Halil ağa bilen bir otogda bolan yerine gelip taqdim edip şol mektepdäki mugallimler bilen görüşüp gidipdir. Şol ýerde de şol täbir bayramçylygyna da gelip ine şu ýerde düşen suraty bar, ýani Nurhan Mammedowyň düşen suratyny göreňde hatam buýsanýa. Täze Nurhan Mammedowyň döredýän eserleri bugünkü berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň galkynyş döwrüne, gahrman arka dağımyzyň, hormatly prezidentimiziň arka dağly terdarmyzyň tagallat bilen biziň ýaşlarymyza, ötüp gelýän ýaş nesillerimiziň bir ilmli, bilimli, terbiýeli, öz taýran hünäriniň bir eýeti bolmak üçin gahrman arka dağymyz şeýle uly hormat goýar. Bugünkü hormatly prezidentimiziň tagallat bilen biziň ýaşlarymyz tungaty bolan höweslerini hatam kämilleşdirmek üçin ine şu muzeýde ýani Nurhan Mammedowyň ömür dörejeligi bilen baglanşykly tanışdyrylş dabarat geçirilýär. Şeýle-de bir näçe biziň ýaşlarymyza Nurhan Mammedowyň döreden eserler barada biziň mugallimlerimiz ýaş nesellerimize terbiýe berýär. Şeýle şu barada açyk tapaklar ýa aýdym tapaklary şu muzeýde, şu otogda geçirilýär. Edi onar şu muzeýde, şu otogda geçirilmeginiň aňyrtyna da ullukan many bar. Ýani 1936-njy ýyl bilen 1961-nji ýyl aralygynda şu mektep çağalar öýü bolan. Soň 61-nji ýyldan şu gün kugune çennem, ýani ýaş nesellerimize ilim bilim terbiýe berýän 5-nji orta mektep borup, häzir güneçeni zähmet çekýär. Bu ýerde bolsa 5-nji orta mektebine bir näçe Bayramal şäheriniň ýaşaýjylary, ýaş nesellerimize ilim bilim terbiýe berýän mugallimlerimiz bar. Edi doganlar, ine şu gün şu ýaş nesillerimize bir ilim bilim terbiýe berýän, ýani taryh mugallimlerimizin bir dilinden Nurhan Mammedowyň ömür dörejeligi bilen baglanşykly söhbet etmek we şolar barada söhbetli gurunlary, buýsanşy gurunlary bir eşitmek, tele ýaýlymyň üstüne size ýetirmek biz üçin hatam ýakyn bolupdyr. Onuň hem mehran watandaşlar, biräder Nurhan Mammedowyň ömür dörejeligi bilen baglanşykly gepleşik ýazyp otyrkak, Bayramal şäherine ýaş nesillerimize ilim bilim terbiýe berýän taryh mugallimlerimiň ýürek buýsanşy bilen gepleşiklemedi dowam edýär. Onuň hem mehribanlar häzir bizden daşlaşmaň, biziň bilen gaýmaň. Men Bayramal şäheriniň 5-nji orta mektebiniň müdiri Agym Radowa Enebay. Şu mektepde 40 ýyldan gowrak bäri zähmet çekýärin. Çağılary ilim bilim bermekde, olary watan söýüjü çağılar edip ýetişdirmekde, çağılarda zähmete bolan duýgulary, ruhy belentligi döretmekde ul işler alınıp barylýar. 1936-njy ýylda gurulyp 1961-nji ýylda hem orta mektep bolup işe başlady. Şu mektepde 1948-nji 52-nji ýyl aralygynda Nurhan Mammedow şu mektepde bolany we şu mektepde ilkinji saatnyň çalany, şu mektepde okany diýsen bizi has hem goýsanlar, gowanlar. Bize tuğratlary asamyzda has hem iň gyzykly pursat şu Nurhan Mammedowyň
50-nji ýyllarda täzir bayramçylygyna düşen suraty, çağlyk döwründäki düşen suraty has hem gowundurýar, boýsundurýar. Ol ýerde Nurhal Mamedow, ýagny garpamyjaklar bilen düşen suraty bizi boýsundurýar, gowundurýar. Nurhal Mamedow beýik kompozitor. Onun sazy belentden belent ýanglanýany biri diýsen boýsundurýar, gowundurýar. Şu mektepde dähmet çekip çağalara ılym bilim bermekde, kompozitor Nurhal Mamedowyň saýlaryny çağalara dinletmekde, onun döreden eserlerini çağalara dinletmek, olara öwretmek, tapaklarda has hem türkmenil edebiýat sapaklaryna, daşary ýurt dilleri bolan rus dil, ingliz dil sapaklarynda şoň saýlaryny dinletmek, aýdym saz sapaklaryna hem dinletmek we çeper filmler parçalaryny görkezmek has hem diýsen boýsundurýar we çağalyň aňyna sunuwaty biziň öz watanymyzda bolan söýgüsi has hem artýar. Biziň watanymyzyň geçmiş taryhyny, geljekki nesillere öwretmäge, döredip berýän şertlerini gahrman arka dagly gahrman serdarmydy köp sag bolsun aýdýar. Mehriban prezidentimiziň arka dagly serdarmydyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Tutyan tutumlu işleri mundan bu yana hem rowaj alsın. Kurban olum yarın kaddi boyuna. Hoşbaht olum onun eğlen toyuna. Erdem hulvat eyle bartım öyüne. Bartım öldürürler barmatım ölüm. Aymazan ayna. Aymazan ayna. Bartım öldürürler barmatım ölüm. Nede hukamdan yanar humar gözümde. Kurban olum şehdi şeker sözümde. Gâhi yanağından, gâhi yüzünden. Öpsem öldürürler, öpmesem ölüm. Aymazan ayna. Aymazan ayna. Öpsem öldürürler, öpmesem ölüm. İyi vatandaşlar, ine biziň bu gelen yerimiz ýaňky bellek geçişimiz ýaly 1936-njy ýylda gurulan Çağalar öýüniň ine şul ýerine, şu otogyny Nurhal Mamedow ýaşaýar, ılym, bilim, terbiýe alýar. Ine şol döwürler 1948-nji ýylda şu Çağalar öýüne gelenne, ýagny güler ýüz bilen garşylap, bir otogda bile bolan eginnesi hem dostu bolan Halil ağa, yani Halil Ağa'na dip atlandyrylýan eken. Ine Halil ağa şu Nurhal Mamedow bilen bir otogda bolup, ine özüniň bir ılym bilim terbiýesini bilelikde şu Bayramaly şähernäki Çağalar öýüne bile bolýar. Ine şol döwürde Nurhal Mamedow ýagny 9-12 ýaşlaryna düşen suraty, ýani Bayramaly şäheriniň bagdaryna düşen suraty. Ine edi doganlar şu ýerde Nurhal Mamedowyň ýene-de ýaşlyk döwründe özüniň bir kämillik ýaşynaky düşen suratlary, ýani 5-nji orta mektebiniň şol Nurhal Mamedowyň bolan otogyny ýürüte häzirki wagtda biziň ýaşlarymyz öwrenýär ýaly aşoň döreden eserlerini, döreden filmlerini, ömür dörejiligi bilen tanyş bolar ýaly, ine şular ýaly muzeýde öredipdirler. Ine şu muzeýde de özüniň ýaşlyk döwründäki suratlary şol ýerde görkezilýär. Edi doganlaryna bir surat bolsa Nurhal Mamedowyň şu Bayramaly şäherindäki 5-nji orta mektebinde, ýagny 1948-nji ýylda Çağalar öýü borup hereket eden şu Çağalar öýünäki düşen suraty. Edi doganlar, umuman aýdymyzda Nurhal Mamedowyň ýaşlyk döwründäki düşen suratlarynyň
ähli görnüşleri şol ýerde görkezdilen. Nur Halmamedow barada näçe töhfet etseň, şonça da az bolup dur. Ustad Halipamyň döreden türkmen filmleriňi bir näçe saadlary, ýa bolmasa bir näçe aýdymlary bugünkü halkyň kalbyna ýaşaýar diýsek, megerem ýalňysmasak gerek. Nur Halmamedow bilen ine şu otogda bile bolan, ýani Halil Annanyň ogly şunkun yaş nesillerimize ilim bilim teriye verip öz qaqatynyň dowam etdirip yaş nesillerimize ilim bilim teriye berýän Abdurrahman Halilowyň berjek gurrunlaryny ýani öz qaqatynyň Nur Halmamedow bilen bile bolanlygy barada Nur Halmamedow bilen bile dost bolup şu mektepde bile zähmet çekenligi barada Nur Halmamedowyň nähil zihinni, nähil saatlar, nähil eserler döredenligi barada öz ogluny gurrun berýär. Ine bilem dörjük toparlarymyz bilen şu Halil aganyň ogly Abdurrahmanyň ýürek buýsançylygyny bir gepleşiklemede dowam edýär. Men Bayramal şäheriniň 5-nji orta mektebiniň müdürüň okuw işleri baradaky ornwasary Halilow Abdurrahman. Gahrman arkadağymyzyň, hormatly prezidentimiziň, arkadagy gahrman serdarymyzyň tagallasy bilen tungot işlerine, ustadlaryna uly hormat goýulýar. Türkmen halky medeni mirasa, sungaty bay. Biziň mektebimiziň taryhynda Nur Halmamedowyň ilkinji işleri, dörejikleri Bayramal şäheriniň 5-nji orta mektebine bilim terbiýe alýaka başa döwrüne başlaýar. Biziň mektebimizde ustad kompozitor Nur Halmamedowyň taryhy muzeyi köpden işläp gelýär. Bu muzeyde kompozitoriň ömrü we dörejigi barada bir näçe maglumatlar bar. Şu mektepde zähmet çekýänimi ören boýsanýan çünkü şu mektepde meniň kakam Halil Anna 1948-nji ýyldan Nur Halmamedow bilen bilece bilim terbiýe alyp dostlukly gatnaşyklar saklap gelipdir. Kakam Halil Annanyň bir de gurrun bermegine göre Nur Halmamedow gaty zihinli bolupdyr. Sebebi kakam aýdardy Nur Halmamedow pianinoň öňüne geçip şeýle bir saat salardy, şu pianinoň öňünden hiç aýrylmady diýdi. Hatta käwat men ilmide dep bererdi gapdyny oturdup diye Halil şu saada şu depi şu kakuda goş bilece saatsalar diýetdi. Kä halatlarda kim käsirlerini elimden alıp Halil ine şu ýar kakkynyň şeýle kakkynyň diýip maňa bir näçe kakular öwreterdi. Iki bolup saatsalardyk gaty uwdan saatlar düzerdi. Nur Halmamedow diňe bolman ol gaty ýatkeş bolupdyr. Sebebi bir ýerde kakam gurrun berdi. Yol ötenden bir ýaşuly gelýär eken, eňine horjurnatyp. Sonra her gedek şähere gelende çağalar bilen duşýar ekeni, diýişýär ekeni. O ýaşulyň adyny İşan ağa diýerler ekeni. İşan ağa köp goşgular aýdyp berýär ekeni. Magtumly Pragynyň setirlerini aýdymlar hiňlenýär eken. Sonra Nur Halmamedow şol İşan aganyň aýdýan aýdymlaryny, hiňlerini ünsürip dinleýär ekeni. Pianinoň öňüne geçip terdeni saz düzýär ekeni. Kakam şoň düzýän sazyna, şonuň uwdun sazlaryna haýran alar ekeni. Nur Halmamedow aýdar ekeni. Näýle bolu? Hani ýene bir dinläp gördük, öz sazyny çalyp kakamy dinleder ekeni. Nur Halmamedow bir ýüregi pek, zähmet ýürek bolupdyr. Şu döwürlerde Nur Halmamedow 12 ýaşyndaky oglany ekeni, zähini 7-nji ekeni. Sonra kakam 10 ýaşyna garamadan onuň düzýän sazlaryna çalyan saatlarına hayrany alýar ekeni. Öz ýoldaşlaryny, öz terbiýeçilerini ýokary derejede hormatlaýar ekeni, mulaýym gürleşýär ekeni. Bir gedekde bir ýaşuly bir maşyn gawun getiripdir çağalar öýüne. Sonra Nur Halmamedow kakama ýüzlenip Halil, şu gawunlar daýy bolmasyn. Gel şu gawunlardan kak ýasalypdyr da.
Sonra mektebin arka tarafında bir ulu garı tuğut var ekenim. Nuru kıymet yaşa garı tuğdun çiğipkilerine kak yasap, kaklar serdik dedi. İdir soyulum 1952 yılda kakamın hosarları tapılıyor. Sonra kakamın hosarları gelenle Nur Halmamedov kakamın hoşlaşıp durka kakama yüzleniptir Halil. Sen bu kaklardan alıp gider diyene Nuri sen ödün aytman mıdın? Şu kaklar tayin olan son çağaları paylarlayım edin. Senin ne ödün paylay, benim hosarlarım tapırlı deyiptir. Kakam Nur Halmamedov filan idir şovat ayrılsanım olsa soňam ara gatnaşygy, dostluk gatnaşygy saklap gelipdir. Nur Halmamedov arada bir gaty kän zatlar görüň berýärdi. Nur Halmamedov arada aýdara zat gaty kän. Men 1988-nji ýylda Magtumula adyna Türkmen Döwlet Üniversitetiniň talyby bolup okuýakam, bizim bir professor moğulumuz vardy. Oraz Ýazymov diýerdiler-de. Oraz Ýazymov bize öýdüniň ömrüňe syýahat diýen bir kitaby ýazýanyny aýtdy. Hem şu arada maglumatlar ýygyny vardı, köp zatlar görüň berdi. Bu kitap Nur Halmamedowyň ömrü barada, dürüjligi barada kenim. Şonda men moğuluma aýtdym, moğulum, men kakam Bayram şäheriniň 5-nji orta mektebinde bileji okap, bilim terbiýe alan Nur Halmamedow barada köp zatlar bilýär diýemde ýanky moğulum aýtdy. Sen kakam bilen meni bir duşursana diýdi. Bir gün näse çekip, orada ýadyň bilen kakam duşdylar. Kakamdan kän maglumatlar aldy. Odan kakam şoň gol ýazmasy bilen gyzyklananda Nur Halmamedowyň çağırıp günden, doğulun günden başlap ömrüniň soňuna çeldi gaty kän maglumatlar ýazypdyr. Nur Halmamedow gaty beýik saz ustady, goý onuň ajaýyp döreden sazlary garaşsyz baky bir tarap Türkmenistanymyzda farahatçylyk sazy hökmünde belentden belent ýanglansyn. Nur Halmamedowyň dörejigine hormat goýan, sarpa goýan, Türkmeniň medeniýetini, sunuwatyny ösdürmäge, ýani ýaş nesilden nesillere geçmäge ýardam berýän gahrman arkadaşymyza, hormatly prezidentimize, arkadaşly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Goý onuň jany sag, ömür uzak bolsun. İl ýurt bähwetli tutýan tutumlary belentden belent rowaj jarsyň. Onur. Ine görüşümüz ýaly Nur Halmamedowyň döredüň eserleri, Nur Halmamedow bilen ýani Halil aganyň arasyndaky bolan gürrüňleri dinläninde şol Nur Halmamedowyň diňe bir saz eserleri döretmän eýtemde şu bileje çağalar öýüne bolýan yaşlara, bilim terbiye alyan bileje eginneşlerine şol gawundan kak edilip, şonu şo çağalar bilen bile paylaşıp iýmek baradaky ýürejigindäki buýsanjyny o şo Halil ağa bilen paylaşmagy, pikirlerini deň alışmagy Nur Halmamedowyň diňe öz aladatyly, öz eginneşleriniň hem aladatyny näme derejede edýänini şu ýerde bir gurrun bermegine göre dinlämizde aýdyn göýdirdik. Elbetde Nur Halmamedow barada näçe töhfet etseň, näçe oň döredün eserleri, döredün Türkmen filminiň saz eserlerini görüňde hayran alýan. Ine Nur Halmamedow 12 ýaşyndaky oglan bolsa da şonu bir näçe sazlary çalyp öz eginneşine Halil ağa bir dinledik görmegi elbetde bir näçe bile zähmet çeken o togda bile bolan çağalaryny hayrana goýan sazlary bugünkü baqy ýaşaýar diýsek megerem ýalňyşmasak gerek. Edi doganlar ine görüşimiz ýalyna şu ýerde Altygarlyň döredün filmlerini ýani Nur Halmamedowyň eserleri ýanglanýar. Altygarly bilen bile zähmet çekip bir näçe türkmen kinolarynyň, türkmen filmlarynyň ýani sazyny döredün biziň Ustad Halipamyz Türkmenistanyň halk artisti
Nuri Halmamedov. Ine aýgyt dedim çeper filmine, ya bolmasa Mukamlan Sır çeper filmi diýjekmi, ya bolmasa anha Keçvelek çeper filmi diýjekmi. Umuman aýdanda ine şu ýerde görkezden ähli türkmen filmleriniň saat eserini goýan, ya şol saatlar bilen şol kinony beren biziň kompozitorymyz Nuri Halmamedov. Edidoğanlar, ine Nur Halmamedov barada söhbet edende Nur Halmamedov, yani Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistanyň il ýaşulsy Ategelli Garyagdyýew. Şeýle Türkmenistanyň halk ýadyjysy Gurban-Nazar Ididov bilen bile zähmet çekip bir näçe aýdymlary döreden bizim Ustad Halipamyz. Olar barada söhbet edende elbette olar bilen bile düşen suratlaryny ine şu muzeýiň içinde de aýdym göz ýetirýär. Edidoğanlar ine biziň bu barjak ýerimiz bolsa, ine şu muzeýiň içinde ýa Nur Halmamedov öz maşgalasy, öz çagalary, şeýle ejesiriň bile düşen suratlary, şeýle şu ýerden Nur Halmamedowyň özüniň bile zähmet çeken alty garly bilen şeýle bir näçe kompozitorlarymyz bilen, öz mugallimler bilen, ýa bolmasa Türkmenistanyň atgylan artisti Anneberdi Attanow bilen düşen suratlary ine şu muzeýde ýerleşdirilen. Edidoğanlar geliňizler o suratlary da hemme birlikde tomaşa edelim. Idi vatandaşlar ine Nur Halmamedowyň ýaşlyk döwrüne bir ömrüniň geçen ýeri, ýani Bayramal şäherindäki 5-nji orta mektebiniň taryh mugallimi Oğulcan Hummedowyň berjek gurulary gepleşigimizde töhwetdeşik arkaly dowam edýär. Oğulcan molim gepleşigimizde berek hoş gördük. Ine bugünkü gün bizim ödürjük toparlarymyz bilen şu siziň Bayramal şäherinde ýani 5-nji orta mektebine Nur Halmamedowyň bir ýaşlyk döwrüne şul muzeý edilen otogda bir özüniň bir çağalar öýüne gelip şu ýerde alym bilim teri beren ojugyny tähmet çekýän mugallimler bilen bir söhbet etmek biz üçin hat ýakymly. Ine Nur Halmamedow barada näçe söhbet etseňem, näçe şo barada gurrun etseňem, sebäbi Nur Halmamedow bir näçe ýadynan çykmajak, halkyň bir ýüreginiň törüne ornaşan bir näçe sahatlary, bir näçe kinolaryň bir saat eserini döreden ustad kompozitorymyz diýsek, megerem ýalňyşmasak gerek. Ine şu gün şu Nur Halmamedowyň ömür dörjüligi barada söhbet edip oturýak. Sizem şu ýaş nesillere şol halipanyň bir döreden eserleri barada giňişlen bir gurrun berýäňiz, şol çağalarymyza berýän ilm bilim terbiýäňiz barada, şu Nur Halmamedow barada bilýän zatlaryňyzy biz bilen şeýle iýleşdirmez bilen bir paýlaşsaňyz. Men şu Bayramal şäheriniň 5-nji orta mektebinde taryh muallimi bolup bir näçe ýyllardan beri işläp ýörün. Türkmen taryhyny öwretmekde okuwçylar bilen biz Türkmen taryhyna uly bolmadyk, goşandymyz, goşdyk. Biziň mektebimiz ören gadymy mektep. Şu mektepde büyük şahsiyetler, okuwçylar bilim terbiýe alyp gitdi. Şolaryň içinde Türkmen kompozitor Nur Halmamedow bar. Kompozitor Nur Halmamedow barada ilmi taslama işlerini etdik. Bayrakly orunlary eýeledik. Bizim mektebimiz 1936-njy ýylda düýü tutuldy. 1961-nji ýylda 8 ýyllyk bilime geçdi. Şol aralykda da şu uruş ýyllarynyň soňragyna şu bizim mektebimiz ýetimler öýü boldy. Şonu şu ýerek bir näçe çağalar getirildi. 1948-nji ýylda ýer titremeden soň Aşgabatdan bir näçe ýetim çağalar bärik getirilýär. Şonu şolaryň arasynda ýaş Ýaňy 10 ýaşynda bolan kompozitor Nur Halmamedow bar eken. 1948-nji ýyldan 1952-nji ýyl aralykda şu mektebimizde ilim bilim terbiýe alýar.
Inni şolunu ilkinci gezek şu saatçılık mektebine bizde gitti ya. İlkinci şonun dörödön saatları bizim mektebimizin binyadında yanlanýar. Ol bizi gatı begendirýär, boýsandyrýar. Biz öz moğolunlar bolup sapaklarymyzda şu Nur Halmamyetowyň düzen saatlaryny dinleýär. Onun saatlaryň ýanglanýan kinofilmlerini tomaşa edýär. Şu Nur Halmamyetow bir hakdan için aňyrdan bir berilen adam, gaýtalanmajak adam. Şu onun saadlary adamyň kalbyna, ruh kalbyna gaty ul täsir edýär. Onun şu saadlary bilen biz çağlara bilim terbiýe berýär. Höwes bilen dinleýärler, multimedia doskalaryny biz şolara görkezip, şu kinofilmler saatlaryny dinledýär. Gahrman arkadağımız, hormatly prezidentimiz, arkadağly gahrman serdarymyz, ilim, bilim, sunnat, medeniyet ulgamyny alyp barýan, tutumly işleri rowaj alsyn, jany sag bolsun. Sag bolun eden arzuwlaryňyz hasyl bolsun, goýulmadama biziň geçmişde ýaşap geçen ustad halipalarymyzyň, kompozitorlarymyzyň bir saat eserlerini, olaň ömür dörejliklerini geljeki ýaşlarymyza ýetirmäge alyp baran işleňizi üstünü kemraňyz bolmagy tüýsürekden arzu edýär. Eli watandaşlar ine görüşmedi ýaly şu gün ine Nur Halmamyetow barada Nur Halmamyetowyň döreden eserleri, saat eserleri ine şu kitapda yerleştirilen Nur Halmamyetow näçe ýaşynda, ýani kiçiklik kämillik ýaşyna, ýani 5-6 ýaşyna, ýani saat eserini döredip başlaýar. Nur Halmamyetow Ahal welaýatynyň Beherden etrabynyň daýna owasyna dünýä ýene şol ýaşlykdan ýani ýetim alan Nur Halmamyetow ýani maýsalga öz dostlary bilen meýdana çykýar. O meýdana ak buğdoýlaryň arasyna çağaçyk döwründe çağaçyklar bilen bileje oýnap ýörenni, ýani maýsanyň buğdoýlaryň ygşyllysyna, ýani dostlar seredin nähili guşlaň owazy ýaly bir owadan sadyň sesi gelýär diýip, ýani Nur Halmamyetow taňyrdan içen ustad halipamyz ýaşlyk döwrüne şol buğdoýlaryň ygşyllysyna sadyr edýär. Elbetde şol buğdoýlaryň ygşyllysyndan gulagyna ýanlanyp duran bu owazy özüniň eserine geçirip bir näçe saallary döredýär. Bu Nur Halmamyetow barada näçe söhbet etseň, on geçmiş ýollary barada näçe giňişen öwrendiňçede öwrenesiň gelýär. Ine Nur Halmamyetowyň şu mektepde ýani 9, 10, 12 ýaşlaryna çenni şu mektepde bolanyny Nur Halmamyetow ýürüteni şu ýerniň mugallimleri Nur Halmamyetowyň ömür dörejiligi bilen baglanşykly ine şular ýaly kitaplary döredipdir. Elbetde Nur Halmamyetowyň eserleri bugünkü gün şu mektebiň agdyndan, ýani bu sogasyndan gireňde de şol halipanyň ýaşlyk döwrüne döreden eserleri, saadlary serinde aýlanýar. Halipamyz barada näçe söhbet edeňde de ine şunu ýerde ine Nur Halmamyetowyň ine ýaşlyk döwrüne döreden saadlarynyň başlap häzirki güneçeni döreden saadlary ine şu ýerde yerleştirilen ine görüşmedi ýaly Nur Halmamyetow ine şu ýerde öz maşgalasy bilen, öz ejeti çağalary bilen düşen suraty bar. Ine bu ýerde bolsa Nur Halmamyetowyň ýaşlyk döwrüne nähili aýdymlar döredip, nähili saatlar döredeni baradaky maglumatlar şu kitapda giňişleýin beýan edilen. Edi watandaşlar, ine Nur Halmamyetowyň ömür dörejiligi bilen söhbet edeňde bular üç dost. Nur Halmamyetow saat döredýän bolsa, ýani ony şygyryny, ýani goşgusyny ýazýanam Gurban Nazar Edidow. Ol iki şahsiýetiň döreden eserini owadan sesi bilen aýdym edip halka ýetirýänem Türkmenistanyň halk artisti Atavelli Garýagdyýew. Ine bu üç dost bolup bir näçe saatlary, bir näçe aýdymlary döredip bugünkü güneçeni geljeki nesillerime de ýeterýäli bir näçe aýdymlary döreden, bir näçe saatlary, bir näçe filmler döreden biziň ustad halipamyz bolupdyr. Edi watandaşlar, ine Nur Halmamyetowyň şu Bayramal şäherine, ýani 5-nji orta mektebine özüniň bir ýaşlyk döwri, ýani 9-12 ýaşlaryny
yani 48-nji ýyldan 50-nji ýyl aralykda Nurhan Mammedow ine şu Bayramal şäherinde yerleşen yani çağalar öýü bolup yani 1936-njy ýyl bilen 61-nji ýyl aralygyna çağalar öýü bolýar. Şol çağalar öýünde de yani Nurhan Mammedow 1948-nji ýyldan 1952-nji ýyl aralygyna şu mektepde ilim bilim terbiýe alýar. Tapaklary geçýärler, aýdymlar aýdýarlar. Edide onlar. Şular ýaly biziň geçmişimizi, taryhymyzy, geçmişde ýaşap geçen şahsiýetlerimizi, Nurhan Mammedowyň ömür dörejligini öwrenmäne şeýle şertlerde öredip beren gahrman arkadamyda, hormatly prezidentimize, arkadaly gahrman Ferdarmyza köp sag bolsun aýdýar. Goý jany sag ömrü uzak tutýan tutumly işleri rowaçyklardan rowaçylara etlensen. Şeýle ýaxşy arzulary her biriňize arzulap şu Bayramal şäherinden taýarlan söhbetli görnüşlerimizi geçirip durýar.